Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň 29 awgustda Germaniýa sapar etmegini araşdyrýar. Bu saparyň öň sirasynda adam hukuklaryny goraýjy guramalar Germaniýanyň kansleri Angela Merkel prezident Gurbanly Berdimuhammedowy Türkmenistanda adamlaryň zor bilen ýitirim edilmeginiň soňuna ýetmegi we ýurtdaky beýleki adam hukuklary problemalaryny çözmek üçin basyş etmäge çağırdy. Bu barada kärdeşim Gözeliň taýýarlan maglumatyny bilelikde diňläliň. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň 29 awgustda Germaniýa sapar etmegine garaşdyrýar. Germaniýanyň kansleriniň medpuat gullugynyň aýtmagyna görä Türkmenistanyň prezidentiniň bu sapary kansler Angela Merkeliň çakylygy boýunça amalaşdyrylýar. Gurbanly Berdimuhammedowyň Berlinde Angela Merkel we beýleki German resmiýetleri şeýlede yerli biznesmenler bilen duşuşyk geçirjekdigini garaşsyz habar terişdeler aýdýarlar. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy Türkmen prezidentiniň saparynyň öň ýanynda Germaniýanyň häkimetlerini Türkmenistanda adam hukuklary meselesine üns bermäge çağırdy. Germaniýanyň kansleri Angela Merkel Türkmenistanda adamlaryň zor bilen ýitirim edilmeginiň soňuna ýetmegi we ýurtdaky beýleki adam hukuklary problemalaryny çözmek üçin Türkmen prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowa basyş etmeli diýilip Human Rights Watch guramasynyň 25 awgustda ýaýradan beýannamasynda bellendi. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň müdiri Hugh Williams Germaniýanyň Türkmenistana basyş etmek üçin täsiriniň bardygyny belledi. I think Germany has influence in Turkmenistan. Chancellor Merkel. Mening pikirimçe Germaniýanyň Türkmenistana täsiri bar. Kansler Merkel möhüm Ýewropaly lider. Türkmenistan soňky döwürde bir näçe ýyl adam hukuklary bilen bagly ýagdaýy goglanyrmak boýunça tagalla edýändigini kagyd ýüzünde görkezmäge çalışdy. Human Rights Watch beýlek guramalar Türkmenistanyň iş ýüzünde öňe gidişligiň bolanlygyny anamsyz garaýarlar. Şol wagtda da häzirki pursat Türkmen prezidentine we onuň hökümetine anyk iş görkezmäge mümkinçilik töredýär. So now it's time for the president and his government to really deliver. Hugh Williams kansler Merkel'in Türkmen prezidenti bilen gepleşiklerde ykdysady gatnaşyklary we geosiýasaty öz içine alýan gün tertibiniň düzüminde Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nepeshuliýewiň Türkmenistanda tutsak edilmegine we onlarça adamyň Türkmen türmelerinde ýitirim bolmagyna degişli problemalary maslahat etjegine ynam baglady. We really hope she will raise those issues as part of her broader agenda on economic ties and geopolitics. Germaniýanyň kansleriniň medpuat gullugy Nepeshuliýewiň ykbaly we adam hukuklary bilen bagly meseleleri illeri tutýanlygyny emamynyň 29 awgustda boljak gepleşiklerde nähili ýagdaýda gozuljagy barada öňünden aýdyp bilmejekdiklerini Azatlyk radiosyna aýtdylar. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmenistanyň başga pikirdäki adamlary çydamsyz we media terişdelerini gözökçülük edýän raýatlaryň daşary ýurtlara gitmegine öz islegine görä gadagançylyk ýerizýän iň repressiw ýurtlaryň biridigini belleýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň Germaniýa ozalky sapary 2008 ýylyň noýabr aýynda bolupdy. Gepleşikleriň gün tertibinde esasy ykdysady hyzmatdaşlyk we biznes gatnaşyklar aralanyp maslahat edilipdi. Gurbanly Berdimuhammedow şol resmi saparynyň çäginde Germaniýanyň biznes wekilleri bilen duşuşypdy. Şeýlede Siemens kompaniýasynyň Münhendäki sergisine gatnaşypdy. 2009 ýylda Türkmenistan bilen strategik partnerlik barada dokumenta gol çeken Siemens Türkmenistanyň telekommunikasiýa Newetgaz saglyk saklaýyş we beýleki puwdaklarynda millionlarça dollarlyk onlarça proýekti amalaşdyrýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow we Germaniýanyň kansleri Angela Merkel geçen gezek 2010-njy ýylda Gazagstanyň paýtagtynda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitiniň çäginde duşuşypdy. Kärdeşim Gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Orsiýetiň medpuatyna 46 ýaşyndaky türkmen Batyr Bekmuradowyň we başga bir näçe adamyň tutsak edilendigi habar berilýär. Maglumatda bu adamlaryň Moskwadaky jenaýat başlygy Zahir Kalashowyň haýryny paýtagtyň biznesmenlerinden gorkuzma arkaly uly meçherde pul toplaýan eken. Bu barada kärdeşim Ýowşan Anurwan has jikmejik maglumat berýär. Moskwaly ülçüler 24 awgustda 46 ýaşyndaky türkmen 3 şaganyň kakasy Batyr Bekmuradow we onuň hemşerilerini tutsak etdiler diýip Rus medeniýet habar berýär.
Tutulan adamlar Moskva oblastynyň Azyor şäher okrugynyň ýaşaýjylary bolup, kanunlaşan ogry Shakro Molodoy lakamly jenayet başlygy Zakhar Kalashowyň haýyryna paýtagtyň biznesmenlerinden gorkuzmak arkaly ulum öçberde pul toplayan eken. Russiya Federasiýasynyň Içeri işler ministrliginiň medeniýet gullugynyň maglumatyna görä, ýürüýte operasiýa mahalyny guramaçylykly toparyň 5 şagdaty tutsak edildi. Rus medeniýetiniň maglumatyna görä Batyr 1970-nji ýylda Çerjow häzirki Türkmenabad şäherinde dogulup 1991-nji ýylda Ryazandaky harby desantçylyk uçuşyny tamamlapdyr we 218-nji ýürüýte maksatly aýratyn batalyonu iýerilipdir. Ol 2005-nji ýyldan Ozer raýonynyň başlygynyň kömekçisi. Bütün Russiya syýasy jemgyýetçilik guramasy bolan Söwüşeň doganlygyň Russiya desantçylar birleşiginiň Adalatly Russiya partiýasynyň raýon bölüminiň başlygy bolupdyr. Batyr Rus medeniýetine 2008-nji ýylda beren interwýusynda öz atasynyň Çerjowda milisiýanyň polkownigy bolanlygyny aýdypdyr. Odalky desantçynyň öz sözlerine görä ol harby gulluk döwründe Pridnestrovýada, Ýugoslawiýada we Çeçenistanda 17 operasiýaga gatnaşypdyr. Medeniýet maglumatlaryna görä Türkmenistanly desantçy şahsy dermenlik üçin, gaýdawsuzlyk üçin, hyzmatlary üçin ýen medallar bilen syýlaglandyr. Rus medeniýeti tutsak edilen toparyň goraw howpsuzlyk kärhanasynyň wekilleri hökmünde hereket edenligini, şu sebäpden olary ýara götermek ruhsatynyň berilenligini belleýär. Polisiýanyň maglumatyna görä olar biznesmenlere haýbat atyp, demir taýak bilen urup ören gazaply darapdyrlar. Moskwa sülçüler şu ýylyň 20-nji awgustynda bu toparyň garşysyna Russiya Federasiýasynyň Jenayet kodeksiniň 163-nji maddasynyň 3-nji bendi gorkulyp pul almak boýunça jenayet işini açypdyrlar. Berilen maglumata görä toparyň agdalary kanunlaşan ogry Zakhar Kalashowyň adyndan hereket edip 10 million rubl talep edip bir biznesmeni ýenjipdirler. Azyor info neşriniň ýazmagyna görä Azyorda geçirilen öý dökmeler we tutsak etmeler şu iş bilen bagly. Odalky desantçy Batyr Bekmuradowyň Azyor etrawyna 2005-nji ýylda peýda bolan we şol ýurda raýon ýol başlygyna saýlanan Anatoly Paçkaýowyň kömekçisi wezipesine beýlenenini gaýdylýar. Batyr Bekmuradowyň tutsak edilen wagty Ortiýetiň Federal Derňew Bürosynyň Moskwada Russiýanyň Derňew komitetiniň baş jenayet agdaryş edarasyna barlyk geçirýän wagtyna gabat geldi. Interfaxyň ýazmagyna görä Derňew komitetiniň Moskwadaky edarasynyň başlygynyň ornwasary Denis Nikandrov iş kabinetinde wezipe jenayetçiligiне aýyplanyp tutsak edildi. Moskovski komsomolis bu tutsak etmelerin we barlyklaryň 11-nji ýylda Zakhar Kalashowyň Moskwada bir kafenin eýesinden ulum öçberde pul almakda aýyplanyp tutulmagy bilen baglanyşyklygyny ýazýar. Kardeşim Ýowşan Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz doly gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýar. Goşmak 420 773 797 383. Aşgabatyň Altynasar ýylyçyny aýdylşýaly jygyrlyk bazarynyň işgärleri bazar administrasiýasynyň nähile bolýarlar diýip Türkmen inisiatiwasy topar habar berýär. Maglumatda bazar administrasiýasynyň dukan eýelerinden artykmaç pul alýandygy aýdylýar. Kardeşim Ýowşan Norwan bu maglumatyň jekmejekleri bilen gyzyklanyp Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylova bilen söhbetdeş boldy. Altynasar bazary şu bazar hepdäniň 3-nji, 4-nji, 6-njy hem bazar günleri, ýeşenme günleri işleýär. Hepde 4 gün işleýär. Indi şu ýerde şu bazar guruluşy boýunça seksiýallara bölünen. Ana şu seksiýa diýse 1, 2, 3 diýip şolar ýalyk bölüklere bölünip giden şolaryň aralarym etli açyk. Indi şu ýerde şol seksiýalaryň özünde ýa model gurulan dukanlar, gözeňde tutulan sowda dukanlary bar. Olar hatara gurulan şolaryň sowdagarlara, ýa-ni telekeçilere öz wagtynda ýa satylan. Şu seksiýalaryň arasynda sowda üçin gözeňde tutulmadyk boş ýerler bar. Indi şu ýerleri häzirki ýa-ni oku etaplarını satylan mevsim hazaplanýarda. Häzirki sowda mevsiminde şonu ulanmaga berýärler. Düzgünleşdirip berilýän ýerler emma düzgünleşdirilmän ýöne şeýle berilip çek puly ýer puly alýan ýerlerim bar diýip şeýle maglumatlar bar mende. Bu ýagdaý näme üçin nägilelik töredýär käbir dukan eýlerine ýa-da satyjylarda? Ýa-da dogrudan bu bir problema, kynçylyk töredýärmi? Hawa ýoksa
şonun alıcılara da ozaldan kurulup işlemeye berilen dükkan eyelerine de täsirçilik berýän de barada aýdylýar şu sebäbi ýanky geçelgeler ýanky boşluk goýulan ýerlerden adamlaryň haşy ýöremek üçin goýulanda oteýakýa barmak üçin geçmek üçin ýol diýilen ýalakda. Indi şol okuw mewsimi bolanda şol boşly ýerleri ýanky palatka dikip aýyna ýanky 2800 manatdan telekeçilere satılýar diýilýär. Şol sowda etjek adamlar şonu bir aýyna 2800 manat berip bazar eýelerinden administrasiýadan satyn alyp sowda etdiler. Wagtlaýyn olup 2 aý 3 aý şonuň ýalak. Şu ýerler daralýar diýe. Ondan işläp oturan dükkan eýelerine şu täsirçilik berýär. Ýanky alyjylar arkaýyn eýlek beýlek geçirilen oklar wagtlaryny geçirilen oklaryna galtekde zatda ýanky ýüklerini çekjek adamlar arkaýyn ýöremäge yer bolan o kynçylyk bolýar diýip şu dükkan eýelerinde ondan soň ýanky bazara barýan alyjylarda da närawyçylyk görýär. Sultan şu sosial ulgamlarda şu oturup aralyk yerlerde oturup satýanlardan bazar administrasiýasynyň pul alýanyny, olary dokumentken berilmeýänligi, bu ýagdaýyň resmi kanunlaşdyrylmaýanyny aýdylýar. Şu ýagdaý nähili? Hawa ýuwsan odandan işläp duran dükkanlaryň öňünde ýanky ýörilen ýollarda, aralyklarda oturup islendir adam naşyny şunda bir kadam etmek üçin çykýarlar. O taýda nekde jowun satyp oturan amma ýanky tahýa diýdi, jorat diýdi, türkmeniň el işlerini satyp oturan amma her kim bir tapan zady bilen sowda çykýar kadam etmek üçin. Indi şolardan şu administrasiýa her günde 20 manat pul alýar diýär. Ýöne onlara çek berilen ok diýär. Şeýle administrasiýa töleýärler, oturýarlar. Ondan bular 20 manat töläp oturýar. Näme üçin ýene bilen adam we diýär diýip Eğer barıp zaten iyi alýarlar diýär. Şolar ýalak her hilek ýagdaýlar günde günaşa ýüze çykyp dur. Şolar bir kanun oturdurlar. Şolardan pul alýar, oňa çegem berilen ok. O pullaryň nirek kassa girýärmi ýa bolmasa bazar administrasiýasynyň işgärleriniň çübüsine girýärmi? Şeýle adamlardan alýan pullaryň bir hasap barynýan barada maglumatlar bar. Habarçymyz Sultan Açylow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenistanda 27 ýaşly Nazar Niyazow böwregindäki näsadlygy operasiýa etmek üçin pul toplaýar. Nazar Türkmenistanyň tanymal olimpiadaçy sportsmeni 1960-njy ýylda Rim olimpiadasynda kümüş medal gazanan Marat Niyazowyň agtygy. Kärdeşim gözel Nazar Niyazow bilen söhbetdeş bolup onuň öz ýagdaýy barada gurrun bermegini sorady. У меня заболевание гломерулонефрит. Это заболевание почек. Menin keselim glomerulonefrit. Bu kesellen böwrekler ýuwaş-ýuwaş iş küýüni ýetirýär we soň işlemän galýar. Şu sebäpden menini hemodializde her hepdede 3 gedek 4,5 sagatlap ganymy arasalarlar. Bu emeli böwrek aparaty. По 4,5 часа. То есть аппарат искусственной почки. Nazar, siz bu meditsina kömegini nirede alýarsyňyz? Я живу в городе Гродно, в Беларуси, вместе со своей женой на родине. Men Belarusyň Grodno şäherinde ýaşýaryn. Bu ayalymyň dogduk ýeri. Bir ýerde böwrek oturtmak üçin nowata durmagy mümkinçilik bar. Türkmenistanda bolsa organlaryň banky ýok. А в Туркмении пока что нету банка доноров. Keseliňiz haçan anyklandy? Я заболел в Беларуси, нес ангину тяжелую. Men Belarusda keselledim. Bu agyr anginanyň netijesinde emele geldi. Emma doktorlar munyň dogawetli keselligini we anginanyň onuň ýüze çykmagyna itergi berenligini aýdýarlar. Men Minskiň Döwlet Lingwistik Uniwersitetinde okan wagtymda studentleriň umumy ýaşaýyşy üçin medisina barlygyndan geçmeli boldum. Şonu böwregimde kemçiligim bardy we keselimiň güýçlenendigi anyklandy. Men bir ýerde geljekki aýalym bilen tanışdym. Durmuş gurup Türkmenistana bardyk. Ol ýerde 2 ýyl ýaşadyk. Keselim güýçlenen soň Belarusa gaýdyp bir ýerde nowata durmak kararyna geldik. Думали и решили ехать, встать на очередь в Беларуси. Nazar, siziň ataňyz meşhur türkmen sportsmeni. Ol dürli ýaraglarda ok atmak boýunça köp gezek dünýä çempiony bolan 1960-njy ýylda Sowet Soýuzyna kümüş olimpik medal getiren Marat Niyazow ataňyzyň sportdan soňky durmuşy nähili boldy? Ýadyňyzda galan zatlar näme? Дедушка мой вообще добрый человек был. Menin atam açyk adamdy. Men çakam. 1993-nji ýylda 1994-nji ýylda ony Filippinlere trener bolup işlemäge çagyrdylar. Atam 13 ýyldan soň Aşgabatda dolanyp geldi. Pensiýa çykmaga wagt ýetdi diýdi. Emma ol pensiýa çykmady.
onu 50-nji mektebe trener bolmaga çağırdylar. Şol mektepde tir bardy we ol ýaşlar bilen işledi. 2008-nji ýylda Atam Türkmenistanyny Güýde atly filmiň suraty düşürilmegine gatnaşdy. Bu film internetde tapmak mümkün. Atam maňa maşin sürmegi öwretdi we Belarusy okuwy berdi. Atam meniň hem agamyň okuwynyň pulunu төлedi. Естественно, он и оплачивал мое обучение. Мое и старшего брата до этого. Nazar ataňyz sizi sporta çekçek bolmadymy? Конечно. Когда его взяли только работать... Elbette atamy tir alanlaryna ol meni hem ýanyna çekdi. Umuman menne sporta okatmaga çağalykdan höwes bardy. Öýde dürli ýarışlardan suratlar atamyň adanan medallar köpdi. Atam meni her sapar ýany bilen tire alyp barýardy. Dürli ýaraglar bardy, gurrun berýärdi. Okatmagy öwredýärdi. Meniň okatmakdaky netijelerim erwetdäli. Emma men düýrmegim bilen sporta gitmedim. Lingvistika, dilçilik kärini taýlap aldym. Спортом не стал серьезно заниматься. Пошел в лингвистику. Türkmenistanyň tanymal olimpiadaçy sportsmeniniň aty Nazar Niyazow bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry we onuň ursiýetli kärdeşi Sergey Lavrov Jenewada gepleşikler geçirýärler. Bu gepleşikleriň çaýanda olaryň Siriýa boýunça hyzmatdaşlyk etmek mümkinçiliklerini maslahat etmegini araşdyrýar. Bu barada kärdeşim Hudaýberdi Halyýewiň berjek maglumatlaryny dinläliň. Kerry we Lavrov Jenewa duşugyny Siriýa hyzmatdaşlygy barada lalaşa gelmegi maksat edinýärler. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary John Kerry bilen onuň Rus kärdeşi Sergey Lavrov awgustyň 26-syna Jenewada geçiriljek gepleşikler mahalyna Siriýada Islam döwletine garşy söwüşmekde hyzmatdaşlyk etmek boýunça lalaşaga gelmäge çalşarlar diýilip resmiler belleýärler. Kerry lalaşygyň Siriýadaky harby çakmyşyklaryň durdurulmagyny we ýurtdaky täze hökümete geçmek boýunça gepleşikleriň täzeden başlanmagyna getirjekdigine umyt edýänligini aýtdy. Şu hepdede Kerry Lavrov bilen gepleşikleriň her niçigem bolsa ahirina gollanýanlygyny aýtdy. Amerikan resmileri Jenewa gepleşiklerinden düýp götür täze alalaşyň çykmagynyň mümkinligini aýtmakdan çäklendiler. Ortiýetiň daşary işler ministrligi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Siriýada Al-Qaida bilen baglanyşykly Nursa Topori frontu bilen söwüşmäge meýilli däldigini, giňişleýin alalaşygy, bükdüýänligini şu hepdede belläp geçdi. Emma 25-nji awgustda Ortiýetiň Birleşen Milletler Ugrumasynyň elçisi Moskwanyň entigem Washington bilen Siriýadaky hemiki ýaraglar bilen bagly wakalar we beýleki meseleler boýunça işleşmek isleýänligini alalaşmak bilen belledi. Şeýlehem Ortiýet 25-nji awgustda Birleşen Milletler Ugrumasynyň insan perwerlik kömegini paýlamak üçin halabyň söwüş frontlaryny ok atışygy her hepdede 48 sagatlyk wagtlaýyn besetmäge razydygyna Birleşen Milletler Ugrumasyny ynandyrmak bilen alalaşyga gelmek isleýänliginiň işaretini berdi. Kerry Siriýa boýunça hyzmatdaşlyk gepleşiklerini iýul aýyna Moskwa eden sapary mahalyna başlapdy. Onuň teklibini Islam döwletine garşy howa hüjümlerini utgaşdyrmak üçin gizlin maglumatlary paýlaşmak we Siriýanyň harby howa güýçleriniň maýda gozgolaňçylara garşy hüjümlerini besetmek üçin olaryň uçmagyny gadagan etmek girýärdi. Kerry öz planynyň müňlerçe Siriýalynyň Ýewropa gaçbatylga mejbur edýän harby çakmyşyklary we 10 müňlerçe adama insan perwerlik kömeginiň yetmegine päsgel berýän şertleri çäklendirmäge iň gowy mümkinçiligiň bardygyna şeýlehem şol planyň Siriýada uzak möhletliğin siyasi çözgüde şertleriň dörejekdigini eltip biljekdigini inanýar. Ortiýetiň ýaran bolan Siriýanyň ulalaşyga taýýardygynyň alamatlary hökmünde Siriýaly gozgolaňçylar we hökümet güýçleri 25-nji awgustda gabalan Damaskyň etegindäki daraýadan ýaşaýjylary bu gozgolaňçylary evakuasiýa etmek bilen söwüşiň iň bir uzak çakmyşyklaryny tamamladylar.
Kardeşim Hudaýberde Halyýewiň beren maglumatlaryny dinlediňiz. Owasanyň Tahar welaýatynyň Hojaýgar etrawyna söwüşçüleriň ýene hüjüm etmegi netijesinde olara garşy welaýat häkiminiň we jan penalarynyň söwüşýändigi habar berilýär. Bu welaýatyň Darkat etrawy hinisem söwüşçüleriň gözegçiliginde saklanyp galýar. Bu barada Owasanyň habarçymyz Şamerdanguly Murady has dolrak maglumat berýär. Tahar welaýatynyň Hojaýgar atly etrawyna jeňçiler ýene hüjüm etdi. Hojaýgar etrawynda welaýat häkiminiň ýol başçylygynda jeňçilere garşy görüş dowam etýär. 23-nji awgustda jeňçiler etrawy bir günlük ele geçiripdi. Ýöne awgan güýçleri jeňçileri etrapdan gowy çykarmagy başarypdy. Bugün ýagny 26-njy awgustda jeňçiler Hojaýgar etrawyna Gunduzyň Daşdy Arçy atly etrawyndan hüjüme başlady. Tahar welaýatynyň häkimi Ýasendiýanyň jan penalary bilen jeňçileriň arasynda etrapda çatışyk barýar. Welaýat häkiminiň özü hem eline yara galyp uruşa gatnaşýar. Welaýat häkimi Ýasendiýa öz yaraglaryny söwüşe tiýarlyk üçin hajawlandyrdy. Jeňçilere garşy görüşde gaýratlylyk görkezmegini häkim öz tarapdarlarynyň sorady. Uruşda hiç biriniň aýagynyň titremeli däldigini häkim öz jan penalarynyň talap etdi. Tahar welaýatynyň Darkat atly etrawy hem jeňçileriň iýeçiliginde galýar. Gunduz Tahar şaýolunam jeňçiler kesdi. Häkim Ýasendiýanyň aýtmagyna görä jeňçiler dün akşam Hojaýgar etrawyna ýene hüjüm edipdir. Şab saat 3 bece düşmanoy Afganistan bolay uluswali Hojaýgar hamla kadan modubara ameliyat agaz kerdim. Jeňçilere garşy harby operasiýa başladyldy. Etrap jeňçilerden arasalanar. Jeňçileri etrapdan gowy çykarmak boýunça men özüm hem uruşa gatnaşýaryn. Jeňçiler Hojaýgar etrawynyň ýygyna serpikdirler dep häkim melledi. Hojaýgar etrapynda barýan çaknaşykda Tahar welaýatynyň polisiýasynyň başlygy general Nur Muhammed Hekimi ýeňil yaralanypdyr. Şoňa garamazdan komandir jeňçilere garşy görüşini dowam etdirýär. General Hekiminiň aýdyşyça jeňçileri ýok etmek boýunça awgan güýçleri kararlydyr. Etrapyň köp ýeri jeňçilerden päklenipdir. Tekli saat düşman moya rakip edato mavqe täsiri muhiyatlar awal bu ujaran tasfiye akademi. Gunduz welaýatynda da dartgyllyk dowam edýär. Hojaýgar etrapynda jeňçiler Gunduzdan baryp hüjüm edipdir. Vice-prezident general dostumyň harby meseleler boýunça maslahatçysy general Pir Muhammed Hakzaryň aýdyşyna garanda welaýat häkimi Hojaýgarda jeňçilere garşy görüş alyp barýar. Uruşda awgan güýçlerine de ziýan etipdir. Ençeme jeňçi helak bolupdyr. Hojaýgar etrawyny häkim jeňçilerden ýene arasalar. Gunduz welaýatynyň Daşdy Arçy etrapynda ýerleşen jeňçilerde ol hüjüm eder. Gunduz welaýatynyň Hanabad atly etrawynam Tahar welaýatynyň häkimi jeňçilerden ýygyna gaýdyp aldy diýip Haksar bildirdi. Wali Tahar jang karardara Hojaýgar jang betalafat demişe 4 nafar az zahimi. Tahar welaýatynyň 17 etrawy bar. Welaýatyň 5 etrawy Amederi arkaly Täjikistan bilen çäkleşýär. Tahar, Badaxşan we Gunduzda Täjikistanyň Ensarly atly ekstremist topanyň militantlary hereket edýär diýip ýerli resmiler aýdýar. Demirgazyk Gundugur Awganistanda barýan ýagdaýa Täjikistanam ýygyderli hawatyrlanma bildirýär. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen habarlar güneligi gepleşigimizi geçirip oturýas. Programmany Pragdaky studiýadan men Sehra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazygda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.